Kempir, kocana bir kofe getir. Şeker attın mı? Bir çemçe mi? Ne gurlan ok? Söğdün mü? Urdun mu? Deptin mi? Söğdümem urdumam deptimem mi? Bah, neyim çünkü? Söğülüğümün varlığını bildin mi? Telefonda coğranla yazışanımı gördün mü? Beh, onu neyim çünkü? Ya bana twistim uğra yapırlarını söğüt edecek oldun mu? Bah, belki adamlar pasport suratı görünüşünden ama o görünüyor diyensin. Onu neyim için? Ayt da gürlü de. İşlen ok, yapılı getiren ok dedim şoň şu. Ah, Kempir, iş tapamam. Tapsam işleyecekler. O ne hili iş tapamak? Birinci durmuş opşinide yaşamdaga 21-nji asyr 2025-nji ýyl teknologiýa ösdi, hemme zat ösdi, sen aklyndan aşgy. Barda teňleşdi. Sen kelläň eňleşipdi. Alymlar ýörüýte seňýal ýaltylar üçin aýterek diýip prilajeniýa oýlap tapdylar. Şu prilajeniýa girýän, ählisine basýan, iş bölümini saýlaýan, içinden işem tapyp bolýar, iş kärem, aňsatjyk. Annem iş var. Ine laýyk teň işläjek işim. Erden 9-dan 6-çelli gara oldurmaly. Erden 9-da barýan 6-çelli kino görüp gaýdýan. Aýlygam 3000 manat. Kıyınlay. Näme üçin özüň bir basgançak ýokarda goýýan? Sen sunuga da adamsy derler. Men ondan işte işlemeyen. Yüzüň bekligin ay karnına versene. Öň bergi mara adamlardan ýene kar soraýyn da. Düýnem şu sözlerden soň başlatdy dawa. Men nämçe adım atşanok? Kofeň içine derman atyp berdim. Düğün mü? Düýnem. Şunem.